Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşiz. Şugun Türkmenistanyny uly bayram 1941-nji 1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 77 ýyllygy dawraly bellendi. Halk hakydasy ýadygärlikler toplumyny gül goýmak dawrasyny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow Milli Parlamentiň ministrlikler we pudoklygyny durandyryş idaralaryň jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary hemde wekilleri, hormatly ýaşullar, ýaşlar, şeýle Türkmenistanyny işleýän diplomatik toplumyň halkary guramalaryň wekilleri gatnaşdylar. Bilşimi diýäli 6-njy maýda sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz beýik watançylyk urşunda gadanlan ýeňiş güni ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyýetçilik guramalary tarapyndan halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna gül goýular we uruşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanır diýip belledi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarymyz biçäreleriň döwletimiziň durmuşyna möhüm ähmiýetli fiýasy wakadygyny we şoňa görä olaryň ýokary derejede geçirilmeligini aýtdy. Ma'lum bolşýaly 2020-nji ýylda beýik watançylyk urşuna gadanlan ýeňşiň 75 ýyllyk bayramynyň bellenýän günlerini ýurdumyzyň hemde halkymyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak porsatlary beslenen wakalar boldy. Şol gün Russiýa Federasiýasynyň Goranlyk ministriniň ornatary ýurdumyzda geçirilýän beýik watançylyk urşuna gadanlan ýeňşiň 75 ýyllarynyň dawralaryna gatnaşmak hemde arkadagy serdarymyzyň garratasy Berdimuhammed Naýewiň söwüşün 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşüň nişanyny gowşurmak üçin paýtagtymda geldi. Şeýlekem şol gün Türkmenistana uruş ýoluny geçen hemde öýüne ýeňiş bilen gaýdyp gelen şöhratly eskeriň Berdimuhammed Naýewiň şahsy maglumaty getirildi. Berdimuhammed Naýewiň gowşurylan Russiýanyň döwlet ýyligi ýedermenlik üçin atly medalýaly harby nişanyň gowşurulmagyny ýurdumyzda beýleki halklar bilen eňnegine berip beýik watançylyk urşunyna duşman bilen gaýdypsyz göreşen hemde umumy ýeňşe munasyp goşandyny goşan Türkmenistanly eskerlere çuňur hormatyň alamaty hökümine kabul edildi. Şeýlekem şol günlerde Ussat Mugallym ýedermen esker Berdimuhammed Naýewiň harby gulluk resmi namalary hemde onuň gulluk eden polkunyň söwüşçüň baýdygy paýtagtymyzdaky ýedermen esker Berdimuhammed Naýewiň adyny göterýän harby mektebe gowşuruldy. Harby mektepde goýulan bir tarihi gymmatlyklar watanymyzyň azatlygy, geljekki nesilleriň bagtyarlygy urunyna janlaryny pida eden watançy ata-babalarymyzyň söwüşçüň ýolunyň nişanydyr. Ine bugün bolsa 1941-nji 45-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 77 ýyllygy münasibetli halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna gül goýmak dawrasyna Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow, Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa, Milli Parlamentiň jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary hemde wekilleri, hormatly ýaşullar gatnaşdylar. Ýaşullar salamu aleykum. Geldim sana. Bu beýik watançylyk urşunyň ýeňiş güni taryhda bar. Biziň sanymyz boýunça 1 million oğlan enşeme gerçek ata-babalarymyz döş görüp ýeňiş gadandylar. O patbollar ýerine hem ene mamallamadan uly iş etdiler. Ozuklaryny sakladylar. Kömek etdiler. Garad bu işler parda işi. Uly iş edýär, näme? Ölüm filan beý bolar diýär. Hatyralamak o da olur. Esasında men serdarym adyndan hem ýolandan hem minnetdarlyk bildirýär. Ýaşullar olup ene mamalar olup gelecekine hem ýaşlara da uly görerler de. Onun için hemmeýaly taňry alkasyn. Sag bolun. Soňra Gahrman Arkadagymyz dawra gatnaşýan ýurdumyzda işleýän diplomatik toplumyň şeýlekem halkary guramalarynyň wekilleri bilen söhbetdeş boldy. Добрый день. Сегодня весенний день, прекрасный день. Дождик, видите. Рад вас видеть, то, что мы сегодня вместе отмечаем День Победы. Все-таки наши деды, прадеды делали одно дело. Наше дело правое.
мы победили. Я знаю, почти миллиона наших дедов и прадедов жизнь отдали, вместе жизнь отдали. Я вот и нашим матерям благодарен, они тоже очаг держали, помогали в войне. Сколько мы золота, серебра сдали в те дни. Солдатам они помогали, теплые вещи ткали им и отправляли. Поэтому это для всех большая честь, что мы вместе вспоминаем прошедшая это история. И самое главное то, что мы показываем образцовый пример и подрастающему поколению. Так что это наш долг, причем наш отечественный долг. Так что я рад вас видеть, что сегодня мы вместе с вами поминуем, празднуем с праздником вас всех. И благодарю то, что вы всегда активно участвуете во всех наших общественных и политических мероприятиях. Так что мы рады всегда видеть вас. Я еще раз от уважаемого президента и от себя лично вас всех благодарю и еще раз поздравляю с Днем Победы. Мы с признательностью всегда Туркменистану за то, что Туркменистан помнит, чтит всех тех, кто отдал жизнь за Туркменистан и за нашу бывшую страну, а по сути боролся с огромным злом, это фашизм. И помнит тех, кто отдал жизнь за ту страну, а значит и за сегодняшнюю страну. И это важно, как вы правильно сказали, что это важно не только для сегодня тех прошлых, кто погиб, тех, кого сегодня нет, но это не важно для тех, кто сегодня живет, и очень важно для тех, кто будет жить впереди. Вы мои цитаты все знаете, пусть всегда будет мир во всем мире. Мы все-таки единственная нейтральная страна, признанная 2 раза в мире, и всегда будем дорожить этим, конечно. Спасибо. Sonra bir yerde Türkmenistan'ın Döwlet Senaty ýanglandy. Sonra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadagamaz Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ruhy tagdym ýadygarlygine gülleselerini goýdular. Şeýlekem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadagamaz Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa bu ýerdäki milletiň ogullary ýadygarlygine gülleselerini goýdular. Sonra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadagamaz hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Baky Şöhrat ýadygarlygine gülleselerini goýdular. Sonra davara gatnaşýanlaryň ehliti, ýadygarlyklary
gül deselerini koydular. Yeňiş güni adamlaryň paragaçylyk tüýjülük, dostluk, raýdaşlyk barada garaýşlaryny hassa rawaşlandyrýan, nesillerde watan tüýjülügiň we insanperwerligiň bilin duýgularyny dawranýan senidir diýip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Büyük Ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli hormatly uruş veteranlaryna we türkmen halkyna iýeren gutlugyny bildirýär. Merdana ata-babalarymyzyň gahrymançylygy, muqaddes watanymyza, halkymyza we tutuş adamlarda ak yürekden gulluk etmegiň nusgolyk mektebidir. Şoňa görä-de gazaply uruş ýyllarynyň güdaplary, jebir jepalary, ýetiren ziýany, bu döwrüň taryhynyň gahrymançylykly sahypalary hiç wagt unutulmaz. 1941-nji 45-nji ýyllaryň alym merdimli söwüşlerini, edermenligiň we gaýdugsyzlygyň, baky hormatyň hemde ebedi şöhradyň beýik nusgasyny döreden gahrymanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar diýip döwlet başlarymyz belledi. Watanymyzyň azatlygyny we garaşsyzlygyny gorap saklan, edermen hemde gaýdugsyz ata-babalarymyzyň şan şöhrady, halkymyzyň taryhyna girip, milli gahrymanlarymyzyň atlary, hatire we şöhrat atly ýadygärlik kitaplaryny ebedileşdirildi. Halkymyzyň edermen ogullary we gyýdlary, beýleki dogonluk halklar bilen birlikde uruşyň agyr synagyny başdan geçirip, dünýäde paragaçylyk we asudalyk, awadan durmuşy ugruna bolan söwüşlerde bilin ahlak häsiýetlerini, edermenligiň, gaýdugsyzlygyň, gahrymançylygyň mysgalaryny görkezdiler. Olaryň hataryna gahryman arkadagymyzyň atasy Berdimuhammed Annaýew bolup, onuň durmuş ýoly bugün ýaşlarymyz üçin hakyky watançylygyň, edermenligiň we borjuny wepalygyň nusgasydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan paragaçlyk dörejilik we oňyn siýasaty, ýurdumyzyň häzirki gazanan uly üstünlikleri, janyny aýaman muqaddes ýeňişi ýakynlaşdyran ähli türkmen eskerlerine dikilen bilin heykeldir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly, hormatly veteranlarymyzyň bütün durkun bilen watanymyzyň muqaddesliklerini uýmak, agly birligimiziň, jewisligimiziň, awray mertebämiziň synmazlygyny gorap saklamak, insan mertebesini belin tutmak, ak yürekli, livzi halal, zehmet süýür, bilin ahlakly bolmak, manaly ömür sürmek baradaky öwüt ünnüglerini hemde nesihatlaryny eýerip, bir karar döwletiň teze iýamynyň galkynçy döwrüni, iziz watanymyz, mehriban halkymyz üçin okamak, öwrenmek, döretmek, gurmak, ýurdumyzyň dünýäde bolan şan şöhratyny hassa bilinde galdyrmak biziň muqaddes borjumyzdyr. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi näme bilen tanış edýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ýurdumyzda geçirilen halkara şäherlerini ýokary derejede guramak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi näme aýkykda Türkmenistany 2019-njy ýylda 1-nji Hazar ykdysady forumuny geçirmek bilen bagly Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň ganatynyň ady üýtgedilip, ol Türkmenistany halkara şäherlerini geçirmegiň ganaty diýip atlandyryldy we onuň düzgünnamasy tasdiqlanyldy. Şerekeme resmi näme bilen Sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykan üýtgetmeleri we goşmaşalary Türkmenistanyň kanunçylygyny girdi baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemde hut öz adyndan Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alva, Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Sharif we ýurdun ähli halkyny Türkmenistan we Pakistan Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýulmagynyň 30 ýyly münasibetli tüý sürekdeni gutdalaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başçymyzy bilen döwletlerimiň arasyndaky gatnaşyklaryny birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklygy hemde özara anlaşmagy esaslanýan berlep, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nykdy. Hemde ýurtlarymyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalamyz arkaly halklarymyň bähridini mundan beýlegem ösüriljekdigine anam bildirdi.
Hormatly prezident Hoda Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan we Pakistanyň awraly halkary gurumlarynyň çäklaryny dürli uglarda iki taraplaryň we köp taraplaryň işe hyzmatdaşlygy alyp barýanyny bellep, Sewitiň ykdysady taýdan ösmeginiň, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň putulandyrylmagynyň, durnukly ösüşiň üpçün edilmeginiň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkary gady geçirjisiniň taslamasynyň durmuşa geçirilmegi bilen baglanyşyklydygyny nykdady. Döwlet başçymyzy şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Arif Alva we Premier Minister Mian Muhammed Shahbaz Şerife tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Pakistanyň dogunlyk halkyna bolsa, mundan beýlekde öňüdüşlik hemde rowaçlyk arzuw etdi. Şuň Ministrler Kabinetiniň şöýleň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini başlanyp geçirilen mejlisine hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryny başlanan maslahatlar geçirildi. Maslahatlaryň başynda halkyň arkadagy zamanaty diýen şygaratyna geçýän şöýle ýurdumyzda ösürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemde döwlet başçylygyndan öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary kesýetlenildi. Milli Giňeşiň halk maslahatynyň agalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty hormatly prezident bilen bu düzümiň işini hasa kämilleşdirmek, oňa halkary tejribesini işiň ornaşdyrmak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň uglary ara alynıp maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agalarynyň mejlisi kanunyň taslamalarını taýýarlamak boýunça dördülen iş topurynyň mejlislerine işiň gatnaşmaklarynyň ähmiýeti berildi. Şeýlekeme şöýleň 4 aýyny ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň alyp baran işläriniň netijelerini tersaldy. Milli Giňeşiň halk maslahatyny we mejlisine dördülen iş toparlaryny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetine girişmek dawrasyna eden çykyşynda öňde goýan wezipeleriniň uralyp ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ara alyp maslahatlaşmalar geçirilýäni belenildi. Milli Giňeşiň mejlisiniň ýolbaşçylarynyň hemde deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkitilmegine, ykdysadyň ýokary ösüş depkinleriniň üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylmagyna noktalarynny giň göçürli özgörlüklerine kanunçylyk bünýadyny berkitmek bilen baglanyşykly meseleleri ünserli. Garaşy Türkmenistanyň düýpli özgörlükler ýoluna düşüp kanunyň ähli ileri tutulmagyny, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökmüne öz raýatlarynyň bähwitleriniň, hukuklarynyň we adatlyklarynyň gorulmagyny, döwlet ösüşiniň ileri tutulýan ular hökmüne aglan etmeginiň wajypdygyny ataldy. Belenirşäri ýurdumyň deputatlarynyň öňüne berkiler ýurdumyň geljek ösüşini, oň raýatlarynyň abadançylygyny üçin diýen täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalary işiň gatnaşyp döwlet derejesinde kabul edilen şöýleňe ähmiýeti boýunça ugagyň netijeli işlerini ýygydarly alyp barmalar. Munyň özi halkymyzyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine munasyp goşant goşmaklaryny, hemem adamlaryň syýasy taýdan düşünjeliginiň ýokarylmagyna aýratyny ähmiýetlidir. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şöýleň ýanwar-aprel aýlaryna amlaşylaryny işlere sersaldy. Maslahatda ýurdumyzyň daşary syýasat idarasynyň ýolbaşçylary we düzüm birlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Belenirşäri garaşy döwletimiziň daşary syýasaty, uzalykly beýtaraplyk parahatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşulyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýürülerini berk eýermek arkaly amlaşyrlar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ananyşmak, hoşniýetli goňşulyk we halkary hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny uly ünseriýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan beläge netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Oňyň beýtaraply hoşniýetli goňşulyk hemde açyk kapylary ýürülerini esasanýan daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan Sewitiň we dünýäniň ýurtlary bilen köpürli hyzmatdaşlygy, awraly halkary gurumlar bilen netijeli gatnaşyklary ýygydarly ösdürýär. Iqtisadiyyat, mali we bank ulgamynyň şerekeme ýokary gözegçilik idarasynyň ýolbaşçylarynyň we işgärläriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty işiň häsiýet mahsus boldy. Onu ýurdumyzda şöýleň ýanwar-aprel aýlaryna amlaşylan işiň netijeleriniň iqtisadiýetimiziň puduklaryna durnukly ösüş depkininiň saklanýanyny eşgär edenligi, ata watanymyzyň iqtisady kuwwatyny we bäsişigi goýpulany ýokarlandyrmak ýoluna öňe tarap ädimleriň dowam edýänligi, milli iqtisadiýetimiziň esasy ulgamlarynyň we puduklarynyň durnukly ösýän belenildi.
Masaata Ministerler Kabinetinin meclisinde hormat prezidentimiň bu urgumyň öňüne duran esasy wezipeniň ýurdumyzyň ykdysadytyny hemde maliýe ýagdaýyny hemişe gödükçülükde saklamakdan ibaratdygyny ünsi çekip aýdan sözleriniň şunuň bilen baglykda beren taşryklaryny ýerine ýetirmegiň möhümdigini ataldy. Şunuň bilen birlikde alnyp barylmaly işler boýunça çykyşlara giň orun berildi. Şerekeme çıkışlarda öňde goýulan wezipeler çözmäge jogapkärlik çemeleşmek bardy. Döwlet başçylygynyň beren görkezmelerinden uranyp ýerine ýetirilmeli işler babatda içkin pikir alşyldy. Mundan başga maslahatda hormat prezidentimiň dürli ýerlerde kabul edilen ähli pudak maksatnamalaryny seljermek we bu maksatnamalary döwri baplaşdyrmak maksady bilen olary ýurdumyzda 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat adyny sürmeň milli maksatnamasyna gabat getirmek üçin seretmek we teklipleri taýýarlamak barada ol beren taşryklaryny uranyp degişli işlere geçirilýäni barada aýdyldy we bu işleri şartlandyrmagyň wajypdygyny ataldy. Urluşuk energetika we senat önümçülük toplumy milli ykdysadyň möhüm urlunyň hatarına durýar. Bulgumda alınıp barýan işleň netijeleriniň ýokulanylmagy, ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşýary halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de aýratyny ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň urluşuk energetika senat önümçülük ulgamlary, Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri, sadaşykly üsyany uğurlary öwrüli. Ma'lum bolýarly hormat prezidentimiň Ministerler Kabinetiniň 6-njy maýda geçirilen mejlisinde milli ykdysadyty puturlandyrmakda möhüm oruny eýleýän guruluşyk we senat ulgamlaryny ösdürmäge uly ähmiýet berilýänini natady. Hormat prezidentimiň şu ýyl dürli desgalary ulanmaga bermek boýunça ören köp şäherleriň belenini aýdyp, işe geljek desgalaryň ählitynyň öz watyna ulanmaga berilmegini üpçün etmegi berik gödükçülükde saklamagy tapşyrdy. Munyň üçin işiň dipkini güýçlendirmek zerurdur. Şerekeme awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak bardaky döwlet agentliginiň işini ýola goýmagy şartlandyrmak zerurdur. Mundan başga da Ahar vilayatynyň idara ediş merkeziniň gurulşygynyň dipkinlerini şartlandyrmak hemde ýurdumyzyň içinde energetika halkatyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan urunça elektrik geçirji ulgamy çekmek işlerini dowam etmegiň wajyp taýdaldy. Medeniyet sunugat dörejülük habar berişleri işleri ulgamynyň ýolbaşçylarynyň hemde hunermenleriniň maksadynyň gün tertibiniň esasy meselesi hormat prezidentimiň şu ýylyň döwürde alınıp barılan işleň jemlerine başlanan Ministerler Kabinetiniň mejlisine beren taşryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesgitlemekden ibarat boldy. Maslahatda çykyş edenler hormat prezidentimiň milli telewizionyanyň işini kemilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini aýratyny ünitjekdiler. Ma'lum bolýarly hökümetiň mejlisinde hormat prezidentimiň gepleşiklerin hilini gowlanmagy berk üns berilmegini tapşyrdy. Gepleşikler jemgyýetmede bolup geçýän öňüni özgertmeleri, beýan etmeleri, ýyryň şygaryna laýyklykda raýatlamadan ykdysadytmydy ösdürmek, halkymyzyň durmuş derejesiniň hilini gowlanmak boýunça çekýän tutan ýerli zähmetini wasp etmeleri, geljek 30 ýyl üçin öňde goýulan belent maksatlary ýetmekde halkymyza ruhy gollaw bermeleri. Şeýle hem hormat prezidentimiň medeni mirasma degişi desgalan hadalayk saklanymak bilen baglanşykly meseleleri gödükçülügiň güýçlendirilmeli berdi. Şunuň bilen baglykda çykyş edenler hormat prezidentimiň beren taşryklaryny ýerine ýetirmegiň ören möhümdigini hemde şol işleň ähmiýetlidigini natadylar. Ýanygyç energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maksadyny Ministerler Kabinetiniň ýurdumyzda 2020-nji ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine sertanyp geçirilen mejlisinde hormat prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan çykyşlar dinlendi. Ma'lum bolýarly hormat prezidentimiň neftiň we gazyň çykarylýan möçürlerini artdyrmak, nefti gaýtadan işleýän zawodlaryň önümçülük tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleleri berk gödükçülük etmek tapşyrdy. Mundan başga da hormat prezidentimiň madudyň sowuklanylan gazyň polipropileniň we plastmassa trubalarynyň önümçülüğiniň kuwatlyklaryny artdyrmagy aýratyny ünsürmegiň zerurdygyny natady. Şeýle hormat prezidentimiň hadar diňdäki neft gazy ýataklary maýy goýum serişleriniň hasabyny özleşdirmegi, şeýle Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gazy geçirjisiniň gurulşygyny şartlandyrmagy, TV gazy daşary ýurtlara iwermek boýunça beýleki halkara taslamaryň üstünni netijeli işlemek tapşyrdy. Maslahatda döwlet başçylygynyn beren tapşyryklaryny uranyp olary ýerine ýetirmek üçin amala aşylmaly işleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak urunda hormat prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işleýän pikir alşyldy we degişli teklipleri ortaga atyldy. Owu hoşuluk ulgamynyň ýolbaşçylary we hunermenleri hormat prezidentimiň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşinde şu ýylyň 4 aýyna gadanlanan netijelere başlanyp geçirilen Ministerler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler.
Ma'lum bolşy hormat prezident we ekin meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligini, derýalaryň we akabaryň ýagdaýyny çaltyrak seljelip, ulary arasalama üçin ähli şäherleri görmek, hemde obu hujurlygyny käder kalaman suw taşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak wajyp tany berildi. Şeýlekeme hökümetiň mejlisinde hormat prezident we toplumyň idaralarynyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygydan bolup daýhan birleşikleriniň işini ýerine görmek tapşyrdy. Döwlet başlarymyzda obu hujurlygyny özgertmek boýunça kabul edilen maksatnamadan amal aşyryşylan tanışyp, ulary zerur bilen kömek bermegi möhümdigini noktada. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumdan söwda, dokuma we hyzmatlary, şeýlekeme telekeçilik urgumynyň işleri talaba laýyk derejede ýola goýuldy. Amal aşyrylýan giň göçürli özgertmeler maksatnamasyna ýurdumdan telekeçilerine möhüm orun degişidir. Ma'lum bolşy Ministrler Kabinetiniň 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlanyp, geçirilen mejlisinde hormat prezident we häzirki ýagdaýda sewda pudowynyň durnukly işlemegini üpçün etmegi esasy güýdüpleňe birdigini atyp, ýylatyň sarp edýän haritlarynyň önürüşini artyrmak we öz önürüp biljek önümlemizden daşary ýurtlarynyň getirilen meçhurlygyny adatmak boýunça işleňi güýçlendirmelerini beledi. Şununla bağlılıkta çıkış edenler hormat prezident we senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli kärhanalaryň işini gödäwçilikde saklamagyny zerurdygyny aýdyp, keçi orta we iri telekeçilik kärhanalaryna gollaw bermek çärelerini dowam etmek barada uzul beren taşyryklaryndan gelip çykýan güýdüpleň ýerine ýetilişi dogrusynda durup geçdiler. Şeýlekeme dokma we haly pudokony ösürmek meselesine aýratyn ünit çekilip, maslagada gatnaşyjylar bu urda ýerine ýetirmeli işleri aralyp maslahatlaşmak bilen berjay edilmeli anyk işleri kesýetildiler. Hormat prezident bilen beren görkezmelerde taşyrıklaryny berjay etmek maksady bilen baglanşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri aralyp maslahatlaşyldy we ýerine ýetirilmeli güýdüpler kesýetildi. Bilim, alamy, saglyk, goýuş, sport hemde jemgyýetçilik guramlary urgamlarynyň ýolbaşlarynyň we işgärleriniň geçiren maksadynyň gün tertibine girdilen esasy meselelerde döwlet başlamadan şöýleňe 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlanyp, geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşlaryny beren taşyrıklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly şäherleri kesgitlemekden ibarat boldy. Maksatda hormat prezident bilen täze okuw mailnamalaryny we has ähmiýetli uglar boýunça maksatnamalary taýýarlamagy, sporty üstürmek bilen baglanşykly meselelere aýratyn üns bermeli bardy. Aýdan sözleriniň üstüne giň şeýin durulyp geçirildi. Köpçüliklerini beden terbiýe sagardyş hereketini ösürmek, dürli sport şäherlerini geçirmek, Türkmenistanyň alyp barýan içeri siýasatynyň möhüm uğru bolup durýar. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmiýetlidir. Şununla baglyk hormat prezident we ýaşlar siýasaty barada kanunlary ýene bir gedek seljermegi we ony döwür baplaşdyrmak boýunça teklipleri taýýarlamak tapşyrdy. Şeýlekeme hökümetiň mejlisinde hormat prezident we halkymyzyň saglygyny we awadançylygyny üpçün etmek maksady bilen zerur bolan öňler şäherlerini geçirmek arkaly bu urda alınıp barýan işleri dowam etmegi wajyp tany berildi. Maksatda hormat prezident we urgamyň işgärleriniň öňüne goýan güýdüpleriniň ören uly ähmiýeti barda giň şeýin durulyp geçirildi. İşleri alınıp barlana ýa-da gurulanyny hormat prezident bilen hutşol talaplaryndan hemem taşyryklaryndan uralmagyny zerurdygyny ataldy. Ministrler Kabinetiniň ýanyňky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň ýolbaşlarynyň we hünärmenlerdir işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maksatda alınıp barlayan işleň netijeleriniň ýokurlanmagynyň milli ykdysadyt bilen howatlanmagyna bolşýar. Halkary hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetliligi bilinildi. Maksatda hormat prezident bilen beren görkezmeleriniň uranyp zerur şäherleri görmegi möhümdigi aýdyldy. Hemde bu wagtda bir näçe pikirleşmeler boldy. Maksatda alınıp barlayan işleň edepkini artyrmagyna talaba laýyk güýdüp orturýany belenilip, sanly ulgama geçmek boýunça taslamadan durmuşa geçirilmegini işleňleşdirmegi, sanly ulgama ösürmegi, aýratyn üns bermegi ören möhümdigini ataldy. Şununla bağlılıkta ýurdumdan uly ıslaşyr kuwatyny ösürmek maksady bilen gurulan döwri we demir ýol üçinçilik urgamynyň mümkinçiliklerini dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşigini aýakdaş etmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçirjilik ukybyny has ýokurlanmak, bu pudowa döwri we telefamatlary giňden ornaşmak bagtda möhüm güýdüpleň durýany belenildi. Şoňa görä de işleri ýerine ýetirmek boýunça amal aşyrmaly çärelere degişli bir näçe teklipler dinlendi. Mahlafy Ministrler Kabinetiniň ýurdumda 2022-nji ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine sersalanyp, geçirilen mejlisinde hormat prezident bilen öňde goýan güýdüplerini durmuşa geçirmegi uğruna başlanan maslahatlarda çykyş edenler döwlet başçymyzyň taşyrıklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegi uğruna ähli taýgarlaryny gaýgyrmajaklyklaryna inandyrdylar.
Şugun 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanılan ýeňişiň 77 ýyllygy şatlyk şowhuna wesenip ýokary guramaçylyk derejesinde bellenip geçirildi. Ertekerden ýurdumyzyň welaýatlaryna da watan üçin şirin janyndan geçen milli gahrymanlymyzyň hormatyna ýadygarlyklar toplumlaryna ter gülleseler goýuldy. Soňra bayramçylygyň şanyna aýdym sazy dawralara giň orun berildi. Şany seni münasibetli Ahal welaýatyna geçirilen dawara gatnaşyjylar ilki bilen Göktepe trawynyň Adgan şäherçetindäki Berdimuhammed Annaýew adynaky 27-nji orta mektepde Gahrman ki Mehriban arkadamyzyň atasy, watançy eser, Halipa mugallim, ilhalar adam Berdimuhammed aganyň hatirasyna bina edilen ýadygarlyga ter güldeselerini goýup tagzim etdiler. Soňra Änew şäheriniň merkez selgahyna bina edilen Baky ot ýadygarlygyna ter güldeseler goýulyp tagzim edildi. Ahal welaýat häkimligi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary we Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, welaýat zenanlar guramasy, şeýle-de welaýatyň ýerjemgyçilik guramalary, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleri, şeýle-de uruş weteranlary, ýaşul nesliniň wekilleri, ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. 1941-1945 ýyllarda gahrmançylyk söwüşen watan ogulllaryny sarpalamakda we olary hatyralamakda biziň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan uly şertler döredilýär. Watan goran gerçeklerimiziň hormaty we edermenlikleri ýaş nesillere göreli bolup ýüreklerimizde baqy ýaşar. Soňra welaýatda ýaýbanynylan bayramçylyk çärelerini çykyş edenler türkmen ýigitleriniň watan goragyny görküden gahrmançylyklary, tyýla galan zenanlaryň gahrmançylyga barabar zähmet edermenlikleri barada täsirli gurrun etdiler. Bayramçylyk çärelerine gahrman arkadaly serdarmyza alkyş sözler beýan edildi. Balkan welaýatynda da 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanılan ýeňişiň 77 ýyllygy uly dawralar bilen bellenip geçildi. Bayramçylyk dawrasy ýer-seher bilen welaýat merkezi Balkanawa şäheriniň ajaýyp kunjaguna bina edilen Baky ot ýadygarlygine gül goýmak dawrasy bilen dowam etdi. Dawra gatnaşyjylar Baky ot ýadygarlygine ter gülleselerini goýup tagzim etmek dawratyna gatnaşdylar. Bu insan perwer desuryň başyny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hödürini görüp, azudy diýarymyzda, arkadagly serdarymyzda tüý sürekden buýsanýan ýaşul netliň wekilleri, zähmet weteranlar başladylar. Hormatly prezidentimiziň 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanılan ýeňişiň 77 ýyllyk münasibetli, garaşsyz, hemişelik bitarap ýurdumyzyň halkyny iýberen gutlugyndan ruhlanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary watanymyzda baky paragatçylygyň we güllä ötüşiň mekanyny urýan gahrman arkadagymyza we arkadagly serdarymyza berk jan saglyk, amala aşyrýan ägir uly işlerine üstünlikler arzu etdiler. Balkan welaýatyna şany sene münasibetli geçirilen çäreler watançylyk ruhuny wetlendi. Bu ýerde ýaýbanlandyrylan aýdym taýdanly çykyşlarda watan mukaddesligi, ene toprak we garaşdyr. Baky bitarap ýurdumyz wasp edildi. 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanılan ýeňişiň 77 ýyllyk münasibetli geçirilýän bayramçylyk dawralary Daşod welaýatynyň çar kunjyny gurşap aldy. Hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylynda geçirilýän dawralar bilen münasip utgaşdy. Şany sene münasibetli welaýat merkezindäki Baky ot ýadygarlygyny ter güldeseler goýuldy. Ýygynynyň arasynda uruş we zähmet weteranlary, hormatly ýaşullar, mehrem eneler, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, edara kärhanalaryň işgärleri, jemgyçilik guramalarynyň, welaýatyň hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleri, harby okuwçylar we talip ýaşlar bar. Ýadygarlyga gül destelerini goýmaga gelen adamnyň aňyrsyna göz ýetmeýän hatarlary 1941-1945 ýyllaryň urşunda edermenlik görkeden pederlemediň ruhlarynyň öňüne baş egdiler. Urşun paçygaly günlerinde olar batyrlygyň, edermenligiň, watan söýjülügiň belent nususyny görkezdiler. Özleriniň nusulyk durmuş ýollary bilen watan gahrmanlary adamlaryň ýüreklerine ýaşaýarlar. Bu bayramçylyk günlerinde milli gahrmanlaryň atlary hormat bilen tutulýar we olaryň ruhlaryna ýagşydan ýagşy dilegler edilýär. Şuňky dawra olary goýulan hemişelik hormatyň aýdyn ýüze çykmasdyr. Dawaranyň dowamyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkymyzy nurana geljege tarap ynamlap barýan gahrman arkadagymyzyň hemde arkadaly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, bütün dünýä ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowat bolmagyny dileg etdiler.
1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygyna başlanan bayramçylyk dawarlarynyň joşuny Lewap vilayatynyň hem ähli ýerlerini gurşap aldy. Ertegerden urş veteranlarynyň jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleriniň, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň, harbylaryň dörli ulgamlarda zähmet çeken bagtyar raýatlarymyň ýaşulyny etsin hemde talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna Türkmenaba şäheriniň bitaraplyk feýliýetine urş ýyllaryna wepat bolan milli gahrmanlarymyň hormatyna watan gerçekleriniň ýadygarlygyna gül desteler goýuldy. Lewap vilayat Medeniyet Müdürlüğiniň dawarlar merkezinde Demokratik hem Agrar partiýalaryň vilayat komitetleriniň kärdeşe kılıçlarynyň vilayat birleşmesiniň, Dinlanlar birleşiginiň vilayat bölüminiň, ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň, vilayatyň hukuk goraýjy idaralar bilen bilelikde guramaklaryna nesiller unutmaz watan gerçegini atly bayramçylyk şäherlet geçirildi. Dawaranyň dowamyna ýanglanan aýdymlarda merdana türkmen halkynyň gahrmançylyk ýoly, beýik watançylyk urşundan milli gahrmanlarymyzyň görkeden edermenligi, bagtyar hem awadan asuda durmuşymyz münasip beýana tapdy. Bayramçylyk şanyna welaýatyň etrapdyr şäherlerine geçirilen şäherlerde ýerine ýetirilen aýdymda saatlarda ýeňiş güni bagtyar zamanamyz ýurdumyň bede wagty ösüşleri, hormatly prezidentimiz, arka dagly serdarymyzyň parasatly başçylygyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe eziz ýalymyzda amala asyrlayan şany özgertmeler belen teňlerde wagt edildi. 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli Mary vilayatyna geçirilen bayramçylyk dabarasy vilayat merkezi Mary şäheriniň iň bir gözel künjeginde ýerleşýän Baky ot ýadygarlygyna gül goýmak çäresinden başlandy. Bayramçylyk dabarasyna uruş veteranlaryna, uruşa gatnaşyjylaryň ýan ýoldaşlaryna, uruş ýyllaryna tyýla zähmet çeken veteranlara gutlular aýdylyp, olara hormat sarpa goýuldy. Beýik watançylyk urşunyna gerçek ýigitlerimiň müňdörçesi watanyň azatlygy, asudalygy, geljek nesilleriň bagtyarlygy urunnaky alym merdimli söwgeçlerde gaýdygsyzlygyň, merdim merdanalygyň belent nusgasyny görkezip, gahrmanlarça wepat boldylar. Watan üçin, il günüň ar namusy üçin janlaryny gurban eden gerçeklen görkezden gahrmançylyklary ölmez yetmezdir. Vilayatyň dürli ýaşdaky, dürli kerdäki bagtyar raýatlarynyň müňdörçesi beýik watançylyk urşunyna watan üçin başyny orta goýan gerçeklen milli gahrmanlarymyzyň ýagty ýadygarlygyny hatyrlamak, olaryň gahrmançylygynyň watan söýçiliginiň öňüne baş egmek üçin bakaryň asuda hoştap howal şäherine şumukdeklik meýdançasyna ýygnandylar. Hormatly prezidentimiň, arkadaly serdarymyň 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli halkymyza ýiberen mehirli gutlugyny göwnleri halkynyň hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne gowanyp, boýtanyp ýaşaýan gollary ter gulletseli bagtyar raýatlaryň uzyn hatarlary göz ýetime çelli uzalyp gitdi. Ýeňişiň 77 ýyllygyna bagşlanyp geçirilgen aýdym saatly çärelerine Mary vilayatyna da giň ermerilge. Olarda belenten ýanglanan aýdymlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüniň hormatly prezidentimiň alyp barýan ägirt uruýuşlarynyň asuda watanmadan edermen gerçekleriniň wasfy giňden ýetirildi. Hormatly alymlar, Nursa ýurdumyň vilayatyna we paýtaxt Naşgabatda 9-njy maýda saat 20-den 10-njy maýda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan vilayatyny ýetgätirýän burluk we adkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün ordan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 11-16 gradus gündüzine 18-23 gradus kenariýa etraplaryna 15-20 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ýetgätirýän burluk we adkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün matardan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 11-16 gradus gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ýetgätirýän burluk we günüň birinji ýarmynda adkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün ordan tele sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna ýetgätirýän burluk we ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün matardan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 22-27 gradus maýly bolar.
Daşoğlu vilayetine ütkap bilen burtuqvar kunvatardan tili sekundda 9-14 metre etiyen şemar uçar. Hava ijetine 10-15 gradus gündüzüne 16-21 gradus maylı bolar. Paytaxt Aşgabatda ütkap bilen burtuqvar günün ikinci yarmyna az kem ýaşýar, ýylarym şakma mümkin. Demirady kunwatardan tili sekundda 8-10 metre etiyen şemar uçar. Hava ijetine 14-16 gradus gündüzüne 20-22 gradus maylı bolar. Ýurdumdan şa may aýynyň 10-una magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyrýar. Edil vatandaşlar yaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerekeme häzirki wagtda howada tolan bölejikleriniň hadydan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňoýsal täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agaz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşary bulary berip berja etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap berersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary paşamyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüreýär. Ähli ösüşlerini ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnur. Hoş sag bolyň, izleýärler.